Russiýanyň Ukrainaga garşy amala aşyrýan harby çoluşlarynyň 5-nji gününde Türkmenistanyň resmi we ýarym resmi köpçülikleriniň habar beriş serişdeleri ýaragly konflikt barada dymýar. Bu aralykda Ukrainada galan türkmen raýatlary goňşy ýurtlara aşmagy finansiýarlar. Insan hukuklaryny goraýjy gurama türkmen häkimetlerini Ukrainada galan türkmenistanlaryň evakuasiýasyna ýardam bermezlikde aýplaýar. Türkmen diplomatlary bu aýplamalar ret edip bary bolan mümkinçilikleriň çägine öz raýatlaryny evakuasiýa etmek uğruna tagalla edýänliklerini aýdýarlar. 24 fevralda Russiya Ukrainaga garşy uzak wagt we howatyr edilýän harby hüjüme girişdi. Russiýanyň Ukrainaga garşy amala aşyrýan çoluşlarynyň arasyna duşun we güni Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlary boýunça agentligi paraha dilatdan 500 000 bozgunyň Ukrainadan goňşy ýurtlara bozguny çykanyny habar berdi. Türkmen dilli käbir sosial media hasaplary Ukrainadan Polşa çykmaga finansiýan türkmenistanlar barada maglumatlary paýlaşýarlar. Sosial media maglumatlarynyň çen tutulsa Ukrainada galan türkmen ýaşlary öz başda guramalaşyp evakuasiýa mümkinçilikleri barada sosial ulgamlar arkaly pikir alýarlar we çykylgy gözleýärler. Twitter we Instagram ýaly sosial ulgamlarda paýlaşylan käbir maglumatlarda şu wagtda çen Ukrainadan Polşa geçmegi başaran türkmenistanlaryň hem bardygyny görmek bolýar. Ulanjylaryň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Azatlyk radiosy sosial ulgamlarda değişik maglumatlary paýlaşan hasaplary agzamakdan saklanýar galy berse de sosial mediada paýlaşylan bu maglumatlaryň takyklagyny öz çeşmelerine tasdikladyp bilmeýär. Türkmen Nokot News neşri öz çeşmelerine salgylanyp 26 fevrala çen onlarça Türkmenistanlynyň Ukrainadan Polşa we Moldova aşmagy başaranlyklaryny habar berýär. Neşir käbir maglumatlara görä Ukrainada 6000 töwerew türkmen studentiniň bardygyny aýdýar. Düýbi Bolgariýada ýerleşen Türkmen Helsinki gaznaty 26 fevralda ýaýradan beýanatyna Türkmen raýatlarynyň Ukrainadan evakuasiýa edilmegine Türkmenistanyň Kiýewdäki elçixanasynyň ýardam bermeýänligini aýtdy. Türkmenistanyň raýatlary konfliktiň ilkinji gününde Kiýewdäki Türkmen elçixanasy we konsullugy bilen telefonna habarlaşmaga finançdylar. Käbir ol ýere bardy we adaty ümitlik bilen ýüzbe-ýüz boldy diýip Türkmen Helsinki fondy 26 fevralda çap eden maglumatyny aýtdy. Azatlyk radiosy Ukrainadan evakuasiýaga garaşan türkmenleriň meseleleri boýunça 26 fevralda Türkmenistanyň Kiýewdäki elçixanasynyň kommentariýa almagy başardy. Bizim telefonlarımız işläp dur. Yüz tutan raýatlarymyzdan zerur kömek maslahatlarymyzy gaýgyrmaýar. Mümkin bolýandan kyn ýagdaýda galan raýatlarymyzy goňşy ýurtlara çykarmagyň hem aladasyny edýär. Emma häzirki ýagdaýlarda öz başda kereket etmek mümkinçiligi ýok we biz yerli şertler esasynda işleýär. Diýip adynyň aýdylmazlygy şerti bilen gürleşen elçixana wekili Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmen elçixanasynyň wekili adlandyrylmazlyk şerti bilen duşan we Azatlyk radiosyna beren goşmaça maglumatyny Ukrainada dowam edýän harby ýagdaýyň arasyna raýatlary evakuasiýa etmekde Türkiýanyň, Özbegistanyň we beýleki goňşy döwletleriň wekilhanalary bilen hem özleriniň tejribe alşanlyklaryny aýtdy. Şol bir wagtda Türkmen wekiliniň sözlerine görä emele gelen ýagdaý ýurtda galan raýatlaryň guramaçylyk bilen ferhetden aşyrylmagyny bir päsgelçilikler döredýär. Häzir bu ýerde komendant sagada elan edilen soň has howply ýagdaýlar bar. Biz häzir raýatlarymyza plan ýerden çykyn, ýören ýa-da plan ýerden awtobus uraýar, gideliň diýip biz olary has ulu howpa salyp bilemizok. Diýip elçixana wekili aýtdy. Şeýle ol türkmen raýatlarynyň kabul edilmegi babatyny özleriniň Polşa, Ruminiýa hemde Moldova Respublikasyna degişli notalary urudanlyklaryny, olaryň bolsa öz haýyşlaryny kabul edenliklerini habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet ýetirligine we ýarym resmi habar serişdeleri Russiýanyň Ukrainaga garşy amala aşyrýan çoluşlary dowam edýän ýaragly çakmyşyklar barada habar bermeýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti soňky 2 ýylyň dowamyny postsovet giňişlikde bolup geçen siýasy tolgunçlyk wakalary, Belarusda olup geçen köpçülük protestleri, Kırgızstanda bolan köçü protestleri we munyň ýol açan häkimet çalşygy, Gazagystanda bolup geçen halk gozgolany hem-de Russiýa bilen Ukrainanyň arasyna barýan uruş barada türkmen raýatlaryna asla habar bermedi.